Gel maňa gel maňa söýgülim Ömrümi saňa bagladym Söýgä ynandym men ýar Söýgi bilen ýaşadym Gel maňa gel maňa söýgülim Ömrümi saňa bagladym. Gel gelinim ömrüme gel Senden başga ýar söýmen Gel gelinim söýgüme gel Buýruk başgany söýmen Gel gelinim ömrüme gel Senden başga ýar söýmen Gel gelinim söýgüme gel Buýruk başga ýar söýme. Ömrümi bagladym saňa, Söýýän diýen badyňa, Indi gideli söýgülim, Söýgi adasyna. Ömrümi bagladym saňa, Söýýän diýen badyňa, Indi gideli söýgülim, Söýgi adasyna. Gel gelinim ömrüme gel Senden başga ýar söýmen Gel gelinim söýgüme gel Buýruk başgany söýmen Gel gelinim ömrüme gel Senden başga ýar söýmen Gel gelinim söýgüme gel Buýruk başga ýar söýmen. Ortingga qaramay ketayapsan Men yo'q joylarga, uzoqlarga Menga endi yashashni o'rgat Sen yo'q joylarda, yolg'onlarda, yolg'onlarda Ol meni kapalagim Mendan uzoqlarga uchma Ol meni kapalagim Daydi shamollarga uchma Ol meni kapalagim Ohista qo'ngin kaftimga Qo'yvormayman seni O meni kapalagim To'xtagin qo'rqma chaqmoqlaridan Qo'rqmagin guldagi qarmoqlaridan Rashkim yomon qizg'onaman hatto yaproqlaridan Nozikkinam kapalagim O meni kapalagim Mendan uzoqlarga uchma O meni kapalagim Daydi shamollarga uchma O meni kapalagim Ohista qo'ngin kaftimga. Yubormayman seni, o meni kapalagim. Aýdaýyr aýt. Ilaý amin, ýaşlar bagtly bolsun, koşany bilen koşa karysyn. Ogully kyzly, bagtly tagtly. Nesip bolsa bu ýyl şu günlere kyzdyr oguldyr nebere çebere momalary, bubalary bakyp gülüp oýnap aýlanyp ýörebersinler. Amin. Ýollaryňyz açyk bolsun. Ýollar açyk bolsun. Bagtly boluň, ýoluňyz Şimdi çalın. Gel gel geldi geldi. Hadi hadi. Aç kim yak Oh my God, what's happening? Thought I was fine. I told you I don't need your love like 3, 4,000 times, but that's a lie. No, I can't look you in the eye. Oh, I, oh, I. So I did everything to push you all away. And finally you left, and now I'm missing you like crazy. And I cry. No, I can't sleep alone at night. Oh, I, oh, I. Look what you've done. Look what you've done to me. I got everything I wanted, but you're everything, you're everything I want. Look what you've done to me. Didn't know I was alone till I was running to you, running to your heart like magnets. Oh my God, what's happening? Look what you've done. Kalbimin son ümitleri Çiçek açtı ilk bakışınla Bir hayaldi bu sevgimiz Huzur oldu dokunuşunla Ne yaparım ben yar sensiz Derdimi kime söylerim Hasretinden gece gündüz Ağlar yüreğim Aşkım benim meleğim Söyle sensiz neylerim Görmediğim bir gün bile Neler çeker kalbim benim Sevinçle her zaman Birlikte ellerimiz Tarihlere kazınacak Bu ebedi sevgimiz Hatırladın mı o geceyi Ay bize bakıp gülümsüyordu Gökyüzü tüm yıldızlarını Bize hediye gönderiyordu Ne yaparım ben yar sensiz Derdimi kime söylerim Hasretinden gece gündüz ağlar yüreğim Aşkım benim meleğim Söyle sensiz neylerim Görmediğim bir gün bile Neler çeker kalbim benim Sevinçle her zaman Birlikte ellerimiz Tarihlere kazınacak Bu ebedi sevgimiz Aşkım benim meleğim Söyle sensiz neylerim Görmediğim bir gün bile Neler çeker kalbim benim Sevinçle her zaman Birlikte ellerimiz Tarihlere kazınacak Bu ebedi sevgimiz Aziz dostlar, hormatly myhmanlar, toý döwremize, toý tomaşamyza hemme-hemmemiz bir intizarlyk bilen garaşyp kütüp togtagan. Döwremizniň iň esasy ynsanlary ýaşlarymyz kelin bilen kýewimiz kelmekde myhmanlar. Hemmäňizden bir haýyşymyz bar. Ýaşlarymyzy toý döwremize bir orunlarymyzdan turup karsekler çalyp, güler ýüzler bilen, ýagşy aýdym-sazlar bilen bir karşylasak. Saýgyly söýgüli misafirlerimiz, şimdi düğün döwremize gelinle damatymyzy davet ediyoruz. Gelinle damadımızı düğün dövremize gelirken yani güzel alkışlarımız ile şarkılarımız ile karşılasak. Mutluluklar diliyoruz. Gelin düğün dövremize. Merhaba. Yes! Sağ ol! Bagtly boluň ýaşlar. Indi döwremizi azgina açyp, geliniň ýüzi zer perdeler bilen ýapypdyk diýen. Şuny damat beýden bir rija etsek, ýagşy bir muzkylar gelse, myhmanlar bir karsek çalyp, el çarpmalary bilen, alkyşlar ile goldasalar, damat beý, geliniň ýüzi açylsyn diýip haýyş edemiz. Karsekler çalyňlar, alkyşlar gelsin. Gelin salamlar mübarek. Gel bagtly boluň. Ana indi ýaşlarymyz üçin ilk saz, dans, wals sizler üçin. Bakalym. Небо на земля светлыми красками, Мы идем с тобой, походка сказкой, Не свети нам больше мяса, Мы идем искать с тобой рассвет. Посмотри вокруг, подошед красоту. тобой. Мне так не терпится, в смысле я время терплю. В парке приду, ставлю с букетом роз, вдруг ты не придешь. И душа моя строит сует. Я вижу издали, ветер терплет волосы твои. Все хочу делить с тобой поровну, как мне дальше жить? Тебе мне поровну, я тебя нашел на свою беду, на свою беду, на свою беду. Звезды туман поют мне песню про мою судьбу и про мою любовь. Благодарю за то, что я тебя люблю. Ey rahmat! Baxtli bo'ling yoshlar. Endi hurmat bilan sizni taxtingizdan chiqmamizni xohish etamiz. Baxtli bo'ling. Katta rahmat. Mehmonlar davramizda xizmat edib turganlardan boshqalar stollar o'tib o'tiring mehmonlarimiz. Xush keldiniz, safo keldiniz. Hammamizni hurmat bilan, izzat bilan ya'ni masalarimiz bo'sh turmasin. Ham sizlar uchun tayyorlandi bularning hammasi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Avvaldan assalomu alaykum. Aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, assalomu alaykum. Elatdoshlar, yurtdoshlar, qarindoshlar, assalomu alaykum. Yine bugun ikki hurmatli mashqalaning shodliqlarına shodliqlar qo'shib bugun Türkiye Respublikası'nda İstanbul şehrinde bir en güzel toy mekanların bittasi Zumray toy mekanında bir şadlıklı gün, şadalanlı gün ikki hurmatli mashqala bir umr qudalashib, ming yillik qarindoshlashiib, yuragidan unib o'sib, kattalab kamola kelgan farzandlar yoshlarimiz Muhammed'in, Gülşah'ın durmuşunda eng baxtli gün nikoh to'y, baxt to'ylar bugun. Hayırlı, huzurlu akşamlar dileriz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Gelip de şeref verdiniz. Bizim özel günümüz, büyük günümüz. Herkese kutlu olsun, herkese mübarek olsun. Arasında Türkçe karıştırarak konuşuyorum ki çünkü aramızda Türk kardeşlerimiz var. Türk saygılı sevgili misafirlerimiz var. Onlar da anlasın. Çünkü zaten Türkiye'deyiz. Ortak dilimiz de Türk dili. Hepimiz için. Mutluluklar dileriz gelinle damadımıza. Mehmanlar. Şimdi bizde böyle. Böyle büyük günlerimiz, özel günlerimiz, misafirlerimiz toplandıktan sonra, gelinle damat devreye geldikten sonra bir büyüklerimizin bismillahıyla başlıyor. Yani devremizi bir bismillah bilen başlamalı. Bir dayı 7 atanın ornu temiş. Eğer yaxşı olsa dayı 70 atanın ornu temiş degenleri değil. Allah Murat dayısı var. Ben sizi bir hurmat bilen devreye çağırsam bir bismillah deyin. Son bize sanatkarlar bilen alıp giderimiz. Mübarek olsun yine bir gezek. Dayısı hurmat bilen söz vereyim. Bakalım. Eziz mehmanlar, dolan arkadaşlar, şöyle toplanmamızın sebebi Egemen Muhammed, gelinimiz Gülşah'dan şu gün dağı köyüne girerler. Onların bağıtlı toyları nesip olsun, ondan olsun, nesip oldu. Gelen mehmanlarımız hem ben ömürde bardaklarda neymiş oturmalı. Bu toy öz toyumuz, içince ama toy açıklığı yollarını izleyeceğiz, yaşlarımızdan bahtlı olsun. Bir alkışlar gelsin. Toyun başlayanı belli olsun. Yaşlarına gelsin yeter. Sağ ol. Hop. Mübarek olsun. başlandy. Myhmanlar masalarda baryndan iýip-içip, ýagny tans edip, oýnap, gülüp bilelikde bir toýlarymyzy agzybirlikde bir iň beýik toýlaryň birtesiniň derejesinde ötüremiz diýen niýetlerimiz bar. Muhammet Gülşat bagtly boluň. Dileg edemizki Alladan şunday bir bagtymyz bolsunki, insanlar biri-birine sizleriň bagtyňyzy arzuw etsinler. Toýlaryňyz mubarek bolsun. Geliňgi oturaweraslar. Men geplegende turmaga gerek ýok. Oturaweraslar. Bagtly boluň. Myhmanlar toý başlandy. Toýuň bezegi, toýuň gyzygy sanatkar bilen. Ýagny bizim düýnlerimizde janly müzik olmadan düýnlerimiz olmaz bizde. Ýagny janly müzik dedigiňde-de iň güçli olanlary, iň beýik olanlary, seneti bilen, owazy bilen Türkmenistan, Özbegistan halkynyň alkyşlaryny alyp ýörgen Şirhan Abdurahmanow ýanynda ussat senetkarlarymyz bilen Mukam Ereşow, Rozmyrat bilen hemmämiz bilelikde sizleriň hyzmatyňyzda myhmanlar zakaz aýdyň, haýyş aýdyň, lýuboý zakazyňyz ýerine ýeterdi. Işdeler açyk bolsun, toýlar mübarek bolsun. Toýumyz başlandy. Marhamat. Muhammet ike, Marhamat. Gülşat gelin, toýuňyzlar ýene bir gezek gutly bolsun. Allajanym dünýäde iň bagtly semýalaryň biri bolup ýaşamagyňyzda arzuw etýän. Önemli olan saglyk, janyňyz sag bolsun, her mydam bagtyňyz açyk bolsun. Hormatly myhmanlar sizlerem ýep içip oturyňlar, milli naýdymlar bilen dewam etdiler, soňra tansowaý naýdym oýtarmyz. Hadi ýene bir gezek toýlar bolýamyz. Görmesem durmaz Sensiz gün gün emez Sakin tüm tüm gelmez Benim gelmez Seni gün görmesem bulmaz. Gülmürep giden başını Yeller zıplamış saçını Yeller zıplamış saçını. Hanı bak gönlür başını Menzilin yanına gel Yatının yanına gel. Gül içinde. Urgan humarym aldap Suratyňa garap awundym Bilseň ýürek kylmakda talap Bu gün seni biraz sagyndym Hasratyňa ötgizler güwa Asmandaki ýyldyzlar güwa Sagynyşym bolsa-da günah Bu gün seni juda sagyndym Sagyndym, sagyndym, sagyndym jemalyňy Sagyndym haýalyňy, haýalyňy Sagyndym, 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 sagyndym jemalyňy Sagyndym haýalyňy, haýalyňy Sagyndym. Görsem gül ýüzleriňi, Maýus gülýän nur gözleriňi, Menga aýtgan har sözleriňi, Bu gün seni juda sagyndym. Soçlaryňy uçurar şamal, Kelarmi dep syrar haýal. Sözüm diňle eý sabyr jan, Bu gün seni juda sagyndym. Maşallah. Devam ettiriyoruz. Kusura bakmayın teknik arıza oldu. Gel Rahman. Teşekkür ederiz. Alkışlar için de çok teşekkür ederiz. Saygılı sevgili misafirlerimiz. Şerhan Bey Abdurrahmanov, sanatkarlarımız hemme hemmenize bin bin rahmetler eylesin. Allah ömürlerinizi versin. Allah'ımdan dilek edemiz ki daim halkımızın yaxşı gününde, elatımızın toy tamaşasında Allah'ın hizmetimizi büyürsün. İlahim şu özümüzün yurdumuzdan neçe bin kilometre uzakta olsak ama ağzı birliklerimiz var mehmanlar. Şu bir-birimize hürmet edip, hatta içi bolsa ya, gelip işleri koyup, gelip gelin qudalara hürmet edip bir koşulu oturupsunlar. Hemmenize rahmet. İlahim şöyle hemmemizden bir niyet bilen geldik. Türkiye'ye hemmemizden bir niyet bilen geldik. Kim cay salaman dep, kim maşın alaman dep. Allah'ım hemmemizi niyetimize getirsin. Vakti gelip yurdumuza dolanıp varıp yine ketteden uyanda toy vermeye Allah'ım nasip ilan olsun. Şimdi bu düğünümüzde, bu toyumuzda ilk günden ben Zumray Düğün Salonu Zumray Düğün Salonu'na ben çok teşekkür ederiz. Yani düğün sahiplerinin adından da hepimizin adımızdan Zumray Düğün Salonu'na çok teşekkür ederiz. Müdürümüz Osman Bey, garsonlar var, Zumray Düğün Salonu'nda çalışanlar var. Bizim bu güzel günümüz, büyük günümüz sizin yardımınız ile, sizin kolluğunuz ile bir 10 numara 5 yıldız şekilde geçmekte. Allah'ımdan dilek ederiz ki bu düğün salonunda hep düğünler olsun, hep iyi günler olsun, şatlıklar olsun. Devremizde masalarımızı bezeyen kimdigini bilmedim ama ellerine sağlık. Çarşıdaki stolları Türkiye'ye getirip koyardık ona. Ellerinize sağlık, ellerinize hizmetleriniz, yaxşı günlerimizde kaysın. Powerlarımız var burada, buradaki powerlarımıza rahmet alın. Nakarlar çekilse hemmemizler şayet olasılar. İlahim eliniz biriniz dert görmesin. Gelin maşinler var. Ali canım bu tarafından buradayken buradayken bu tarafında oturan yiğit adınızı bilir mi? Ali can sen demeye geldin toya düşünmedim. Gelin maşin emez demez. Nuhay gelip sen hoş gelip sen ki. Gelin maşinlerimize hem katta rahmet. Kermey surnayçı yiğitlerimiz var. Devlet, Suhrat, Dayanç, Murat, Atabek, Adılbek hemmenize rahmet sizlerim. Ha, aman bay, hemmenize rahmet. Allah ömürlerinizi versin. Mehmanlar, kameraman yiğitlerimiz var, kameracılarımız var. Min yıllık hizmeti bilemezsiniz. Hizmetlerimize göz değmesin. Fotoğraf yiğitler, kameracılar, bunların yardımcıları, hemme hemmenize toy için hizmet edenler, toy için işlegenler, çalışanlar, sizleriň hemmäňize çok teşekkür ederiz. Allah emeleriňizi bersin. Indi döwremizde myhmanlar ben birinji döwrege çykyp haly myhmanlar çykyp onça bir tans edip oýnap gülüp şatlanmanlar halak agyr ýollar bilen ýyw içimler bilen toýumyzy dowam edip oturan şu aradaýam men özüm köp geplemegin şurda Muhammet bilen Gülşadyň atalary analarynyň adyndan bularyň ornunda duranlar bar döwremizde. Nabat daýza. Bizlerde hala diýdiler. Bir halam bar, bir gülüm, bir lalam bar degenleri deý. Dürli gelneje. Eger isteseňiz, isteseňiz geliň, istemeseňiz gelmäň, siz bilesiz. Gelneje gelin mübarek olsun. Gözümiz aydın, köpelişdimiz bugün. Ilayim, gelnemez kıyısımızdan zyýaty bolsun. Dürli gelneje size damat mübarek, giýew mübarek. Giýewim däl-de oglum diýip ýörüň, ogluňyzdanam zyýaty görmek nesip eden bolsun Allahym size. Bir hormat bilen söz bereyim. Ejesiniň hormaty beýik. Birinji bilen sizden başda gel. Ýagşy niýetleriňizi, arzuwlaryňyzy mikrofonda aýdyň. Marek bolsun. Hormatly myhmanlar, toýa geleniňiz üçin sag boluň. Gyzym Gülşat. Muhammet bile bagtly bol. Kakaň adyndan, doganlaň adyndan, ýeňňeleň adyndan toýuňyzy gutlaýan. Bagtly boluň. Indi hemme diýen ýalňyş bolady. Men toýuň başynda ady ýazan wagty ýalňyş ýazypman. Leýla ýeňňe, Mübarek bolsun. Siz giýewiň anasy garaň. Giýewiň anasy mübarek bolsun. Gözüňiz aýdyň. Gelin mübarek bolsun. Gyzyňyzdan zyýada bolsun. Köpelişdiňizler ylaýym. Bir ömür şularyň bagtyny görüp ýürmek, güler ýüzüni görüp ýürmek nesip eden bolsun. Bir agyz ýagşy niýet arzuw söz berýin size. Perzentleriňiziň toýuny gutlaýys. Mübarek bolsun. Hormatly myhmanlar, gadyrly dostlar, mähriban deň-duşlar, mähriban ýaşlar, hoş geldiňiz toýumyza, sapa geldiňiz. Oglum Muhammet, gelnim Gülşadyň bagt toýlarynda sizler bilen geçirmek nesip etdi. Türkiýede ne güzel. Oglum Muhammet bagtly bol, gelnim Gülşat, gelnim diýip gyzymsyň sen meniň. Bagtly boluňlar. Men-de siziň bagtyňyza guwanaýyn, goç-goç ogul bolsun, derek boýly gyz bolanlar toýunda hyzmat edeýin. Sag boluň. Sag bol Gowunjygym. Ogluň bagt toýy gutly bolsun. Maňa maňada nesip etdi şöraýyl toý görmek. Muhammetjan toýuň gutly bolsun. Goşaja garra baba mama boluň özüňizden köpelip küren oba boluň. Allajan görjekleriňiz gowy bolsun. Iň bagtly dünýäde iň bagtly ene bilen baba boluň. Baba mama boluň. Küren oba boluň. Menem bagtlaryňyza guwanyp gezeýin. Doganjygym Leýlajan Bagtly bolsunlar çagajyklarym. Gowulygyny gör. Enejigim senem bagtly bol. Şularyň iň agtyk çowluk ýuwluklaryny görmek miýesser etsin saňada. Dünýäde iň bagtly eneleň biri boluň ikiňem. Toýa sylap geleniňizede sag boluň. Taňryýalkasyn. Toý sag-amança alyp gideliň. Bu alkyşlar siziň üçin gitmek ýok. Gelin giýew dürli gelneje. Gelin giýewiň ýanyna baryň. Ýanynda elinden tutup bir surata düşüňler. Ýadygärlik bolsun. Anajanlary Türkiýede ilayim nebereler bolup nebereleriň toýy Amerikada bolsun. Ilayim dünýäniň hemme ýerinde toý beriň. Sag. Aýdan niýetleriňizi Allah kabul etsin. Analary iň mehriban, dünýädäki iň ýakyn ynsanlar sizlersiz. Sizler şu perzentleriňizi dünýäge getirdiňizler. Sizler bakyp ketdeltirdiňizler. Şonuň üçinem şu gün toý boldy, bizler toplandyk. Ilaýym bagtyny görüň. Allahym bagtyny görmekden ýagşy günden aýyrmasyn. Myhmanlar indi barybir kança geplesegem bir tansiwalnyý bir oýun aýdym tek bolmaýdy barybir. Men şonuň üçin indi tansiwalnyý aýdymlara sazlara bir başlasak. Myhmanlar, konserte gelen tek kara oturyşdy ýok. Hemmäňizi toý döwrege tans etmäge teklip edemiz. Ýagny eger zakaz aýdymlaryňyz, haýyşlaryňyz bolsa Şirhan Abdurahmanow Bu sanatkarlarymyz sizleriň hyzmatyňyzda myhmanlar. Fakat sizlerden niýetimiz, oýnap gülmeli, tans etmeli, şatlanmaly. Toýumyz ýene bir bar dowam edeli, däwremizi aýdym-sazlar bilen. Marhamat! Eý rahmat, ýüreginde otubarlar, marhamat däwremize. Türk misafirlerimiz için, Türkmenler için de. Devremizde Erik Dalı. Herkes davet ediyoruz. Herkes gelsin. Türk misafirlerimiz için Erik Dalı. Hadi gidecek. Ricalarımız ile. Sadece Türk kardeşlerimiz değil, herkesi de davet ediyoruz. Türkmenler de gelebilir, herkes de gelebilir. Evet. Nasıl için? Sevmek, Qarsak çalan qollaryňyz dert görmesin myhmanlarymyz. Alkyşladyňyz, elleriňize güller bitsin. Katta rahmat. Sanatkarlarımız köp rahmat. Çok teşekkür ederiz. Yani eğlenceli dans yapan arkadaşlarımızın hepsine çok teşekkür ederiz. Elinize ayağınıza sağlık. Mehmonlarimiz to'y davramizni hurmat bilan davom etamiz. Davramizda bu İstanbulda toý bolsa dana toýda takı merasim bolmadan toý bolmaýdy. Şonuň üçin däp-dessurlarymyzy hökman ýerine ýetirmesek bolmaýdy. Muhammet Gülşat bagtly bolyň men sizleri bir döwrege düýn döwresine dawet etsem ýawaş-ýawaş takı merasymlaryna başlasak. Gelinle damadymyz gelsin gudalar Bu takı merasımdaki boýnuna asyljak lentalar, zatlaryňyz taýar bolsa, gelip, döwremizde ýawaş-ýawaş bolup başlaýaly. Bagtyny bersin, öňjesinden hemmäňize köp rahmet aýdamyz. Bagtly bolsun. Gudalarymyz Dürli gelneje takı merasımdaki lentalaryňyz hazyrsa, gelinle damadymyz da gelse, yani beraberlikde ýavaş ýavaş takı merasımlaryna başlasak. Allamyrat aga, döwrede, döwrede. Takılar döwrede bolsun. Gelinle damadymyz döwreye gelsin, ondan sonra başlayalım. Allamyrat aga, döwrede, döwrede. Takı takmak isteyen arkadaşlarımız yavaş yavaş gelebilirsiniz. Sırayla sırayla kalabalık yapmadan takıları takıp fotoğrafları çekip ondan sonra ayrılacağız gelin damadımızın yanından. Toylarda tozsun, toylarda kaysın takılarımız. arkadaşlarımıza ilayim takan takılarımız özüňizleriň ýagşy günleriňizde miňläp, millionlap gaýtsyn diýip dileg edemiz mehmonlar. Hemme hemmäňize miň miň rahmet. Alkyşlar üçin de çok teşekkür ederiz. Bitte kimse kör mehmonumuz bar ekeni bejaman rahmet size. Baryňyza şükür. Alkışlar için çok teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Şimdi Yine de yavaş yavaş eğlenceli danslarımıza devam edeceğiz. Yani oyun yolu danslar aydınlar bilen, sazlar bilen hastası devam ederiz. Mehmonlar toyun başında ettim. Yine bir aydın var. Dans edesinizler gelen lüboy aydın olsa gelip zakaz edebilirsinler. Bizlerin niyetimiz sizler oturmanlar, dans edinler. Zumray düğün salonunun dövresi kette. Sizler için kuruldu bu. Sanatkarlar sizler için çağrıldı. Gelip oturmalı, yiyip içmeli, gitmeli degen gürrüň yok. Dans etmeli degen yeri var. Şunun için mehmanlar. Asta asta yine tansilayın aydınlarımızdan. Şeyhanbek Abdu Abdurrahmanov yine bir bar devremiz aydın sazları bilen devam etsin. Mehmanlar yüreğinde oturarlar, dans etmek isteyenler devresler ki. Oynab gülüp şatlanarsınız. Bilerlikte ağzı birlikte bir yakşı ötüremiz toyları. Devresler bile. Sağ, sağ, sağ! Maşallah. Rahmet. Şu Türk abilerimiz halay istediler. Halay biraz sonra olur. Ayarlarız. Halayı. Halay mı oynayacaksınız? Tabii dediğim gibi isterseniz yani siz isteyin ki biz yaparız onu. Tamam halayı hazırlasınlar. Hazırlayana kadar hazırlayana kadar ben biraz getireyim de. Çağrı dayı. Çağrı dayısı kanı Çağrı dayısı. Ben özümden bilip yazam yok. Adımızı yazdılar Çağrı dayı. Yani Muhammed'in ya kitabın başında şimdi bir şusturu dayısı var. Dile çeper olan, toy için köp hizmet eden, toy için köp yürüyen dayısı var. Şunu bir devreye çağırdan bırakın söz verip xahiş ettiler de. Şunun için de bakın Rahman. Şunun için ben devreye çağırıp söz verdim. Toylarınız mübarek olsun. Hürmet bilen söz vereyim. Haydi. Yaşlar bahtlı olsun. Ya Çağrı dayı bir saat maktap çağırdım. Yaşlar bahtlı olsun. Oldu mu tamam mı? Bu uzunla Yaşlar bahtlı olsun. Köprüler olmasın. Allah sen kadrını arasın. İlahi aydanlarınız gelsin, yanına varıp da sırataya düşmanlar, elini kısınlar, toylarını kutlanlar, yakşı niyetlerinizi kabul etsin. İlahim karşı çalanların oyunda toy olsun. Toy edeceğim az mı diyorlar. Toy olsun desem, ha bize oldu altı. Rahmet sever. Rahmet. El çarpanlar dolur tapsın, dolur euro tapsınlar. Sağ ol. Hazır. Sizlerin bu aramıza şükür. Devreni kızdırtan sizler. Devreni kızdırıp duranlar sizler bu aramıza şükür. Halay oynuyoruz mu halay? Olsun. Tabii bize ne sağ olsun. Doğramaz mı? Halay olsun, başkası olsun. Şimdi arkadaşlarımız, saygılı sevgili misafirlerimiz, sizin ricalarınız ile halayımız gelsin. Halay rica edenler hepimizi düğün devremize davet ediyoruz. Halay sizin için. Hop! Haydi, haydi, haydi. Ha maşallah. Hey, hey. Sağ ol. Hemmäňizler tansa dagy. Потревожила все мечты, разогревая свои мамы. Это не то мое тело, как ты красиво, невыносимо. Снова мотив от безумного чина. Твой перегар, аромат никотина. Я твой герой, ты моя героиня. Ты мне нужна, ты моя половина, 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 моя. Чашки, ложки все помыты. Я, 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 я всегда не бритый. Ну я смотри почаще, в этом чаще. Меня постой тебе почаще. Половина моя, половина моя, половина моя, половина моя, половина моя. Elinize ayağınıza sağlık. Eğlenceli dans yapanlar, halay çekenler çok teşekkür ederiz. Varımıza şükür. Hemmenize rahmet. Mehmanlar tansına gel. Gelin diyor, Muhammed Gülşat gitmeyin durumlar sizler. Gitmem sizler. Şuna kalmak, toyun fırsatları gene başladı da. Yine bir gezek, dürlü gelinece, damat mübarek olsun. Leyla yenge gelin mübarek olsun. Toyumuzda Muhammed bilen Gülşat bugün taze bir durmuşa kadam bastı. Bunların durmuşu şirin olsun, tatlı olsun degen niyetlerimiz bilen. Bunların toyunda pastamız var. Yani pastamız hazırsa Gelin ve damadımızı yan devreye alıp bilerekten bir pastamızı kessek. Ha sıraçılar geldi. Geldi geldi. Saygılı sevgili misafirlerimiz, sizi hep düğünlerimizde görmek istiyoruz. Yani alkışlarınız bizim için çok değerli yani. Varınıza şükür. Muhammed bilen durum, Gülşah'ın durmuşu şirin olsun degen niyetlerimiz bilen, appak olsun degen niyetlerimiz bilen, şirin şirin çocukları olsun degen niyetlerimiz bilen, pastamız hazırsa, pastamız hazır arkadaşlar, alkışlar ile pastamız gelsin, gelsin, gelsin. Sivil çalın yiğitler, hemmemiz kollaylar. Pastamız kesilende hemmemiz kollaylar. Allah ömürlerini versin, bahtiyar olsun, tahtiyar olsun. Ya alkışlar gelsin, pasta kesiliyor. Yiğitler, kızlar. Şirinliklerden gelin yola. Şampanski nasıl da hasta? Yavaş yavaş. Aha. Aha. Biraz geri çekilelim arkadaşlar. Sağ ol. İlahi, top tek şirin olsun. Top tek atlasın. Oo, pastalar na the shaft. Sağ ol. Tatlı olsun. Şampanskiler, ne the shaft. Bana şimdi. Yiğitler, Swiss çalamaz, Swiss Hazır hazır. Muhammed'e az yine bakana gerek Az yine bakana gerek gel. Vakti bulayım. Torttan soň şampanskiden soň nime bolady? Tortdan soň şampanskiden soň nime bolady? Pas bolady. Ha? Pas bolady. Pas mı? Yok. Gelin gülüni zyňaly. Gelin gülüni zyňsyn, soň ýene toýa dowam ediberemiz. Öýlenmegen ýigitler, gyzlar. Arkaya arkaya. E, şu beçe wara kança toýda uje öýlenmegen bolup gülem tutdy neçje gezek-de. Haly öýlenmegen bu. A gül näme gerek onda gyzy saňa? Ýok ýok, on sekizden beýik. Arkaya arkaya. 15'ten büyük. Öýlenmegen ýigitler. Evlenmedik gyzlar, ýigitler. Ýakynrak geliň. Gelniň golunda bir desse gül bar. Muhammed salona baran wagty bir desse gül podarka beren. Şu gülüň indiki eýesini bileli, gelin gülüni zyňsyn. Damat sen şok verirsen mi sen? Şok verirsen mi? 1, 2, 3 de. Mikrofonda mikrofonda. Sen gül zıngıysan. Dursun abi sen şok ver. Hay Alican maşallah. Tamam. Bir sekund, bir sekund. Ya men hazır 10 sekund bundan öň aýtdym. Ine şu beçe hemme toýdan gül tutady, tutup öýlenmegen halyýa. Alican, etme bundan. Uşa 15. toý öýlen sen indi. Ha? Tamam öýde kaldy indi. Mikrofonda. Tamam. Kaysaydı mı kaysaydılar? Tamam. Şöyle bir kayıt var. Giyorum gelinin ikisinin amadından mehriban buların anacanları hakkında, anaları, eceleri hakkında bir aydın. Damat Bey, aydımcımız Şirhan bilen bilerlikte aydın var. Hem damat aydın, hem Şirhan aydın. Eceler hakkında. Analarımız hiçbir zaman keser olmasın, annelerimiz hiçbir zaman hasta olmasın. Giyo beraber bilaydamız. Hadi gitti. Onam kesel men demang, bolam kesel men demang, holi yomon men demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, sulib boryapman demang, tamom bo'laman. Ko'zlarimning nurisiz, siz qalbimning to'risiz. Onam aro mehrda, onalar mashhurisiz. Siz bor hayot boshqacha, bunday yashash boshqacha. Siz duolar qilsangiz, omad kular boshqacha. Onam kasal man demang, bolam kasal man demang, holi bir zaman kesel bolmasyn. Analarymyzyň hakyna. Ana indi gelin üçin başga ýan tagzym edenler bolsa döwremizde Billy Tanitz. Hemmeler üçin vals. Disko haýyşlar boýunça. Şirhan Ýok, birde gelgi üçin, hem toý üçin, hem bolan ýagşy niýetler üçin bir dua edeli, ondan soň bu disko bilen gelgi uzadyp goýarys. Bolarmy? Hä? Indi başga alaç ýok, pasýetni hemmesiniň hem bir gün pasýetni günü bar. Bizleriň hem pasýetni günümiz bar. Habar kaçandygyny bilemmiz. Belki bir gündür. Indi döwremizi bismillany beren, bismillany beren daýysy Allamyrat daýy. Allamyrat daýy, men sizi ýene bir döwrege çagyryn. Toýumyzyň başynda bir bismilla diýerdiňiz. Indi bir dua beriň. Bolan hemme ýagşy niýetler kabul bolsun. Hemmeler kol açsyn. Giýew galakamy giýew? Ha bar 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 bar. Döwremizdeki bar mehmanlarymyz balkondan garap duran balkon. Kol açyňlar kol. Musulman açlara dogrymy? Bir dua beriň aka janym hemmeler kol açsyn. Siz eliňizi tutmaň mikrofon. Allahu Ekber kabul bolsun. Gelin ýola rugsat. Tas hemme zaklýuçeniý mehmanlarymyz. Haý-haý öleýin, jan öleýin, ölen çilim, Devam ettiriyoruz. Son aydımız disco. Ellerimde kaldım, kollarım bağlı. geldiniz. Evet sayın arkadaşlar, günümüz bitmiştir. Evlerine koyunu koyunu. Mekan Stüdyo her zaman hizmette. Allah razı olsun. Ellerinize sağlık. Gelin. Doğru. İnşallah. Teknik nasıl problemi yok. Dur şunu kamera al al bunu dur. Çekil çekilmiş bu. Kalk eline tutsana ha. Muha, maşını özüm sürün gitsem bu. Maşını özüm sürün gitsem bu. Bu özümüzünki özüken bu. Toygut tapır ha Muha. Toygut tapır dost. Toygut tapır dost. Öyle mi? Onlara, mekan sahibine, araba sahibine ellerine sağlık. Eyvallah dostum. Sigara vermeyin. Ha senin koyuyor ha. Görüşürüz. Hadi lan kıymatek. Hadi. Görüşürüz.